Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam mehriban doganlar. Dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, işleýän we okuyan türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimize başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň buňky sanyny Türkiýedäki türkmen sanly talyplaryň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömruzok Umarkuliýowyň azatlykdan mahrum edilip, oňdan nepe tutsuhanasyna iwerilen baradaky habara türkmen studentleriniň we türk jemgyýetçilik guramalarynyň öňbaşçylarynyň bildirýän reaksiýasyna gönükdirýär. Ömrüzağın o yere gidip tutsak edilmeli Türkmen taliplerinin arasında kovsala dövretti, gen kaldırdı bizi çandanan. Beni bir günde 15-20 tane Türkmen kardeşimiz arıyor. Burada bir sürü insanın hayatı riske atılacak. Bak o çocuğu götürdüler o Ömrüzağ'a. Türkmenistanlı studentlerin raýdaşlyk jemgyýetiniň yol başçysy Ömruzok Umarkuliýow başyna gelen zatlar bizi gatagy inandyrdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, ýatlatmaly bolsa, Türkiýedäki türkmen sanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýeti şu ýylyň 2-nji ýanwaryna Osmaniýa şäherine Gorkut Uniwersitetinde okayan Ömruzok Umarkuliýowyň ýolbaşçylygyna döredilipdi. Türkiýede okayan türkmen studenti Ömruzok Umarkuliýew Türkmenistanny tutsak ostynda saklanýar diýip oň ýakynlary Azatlyk Radiosyna habar berdiler. 9-njy we 11-nji iýunna gowşan maglumata görä Ömruzok Umarkuliýew oňdan nepe türmesinde saklanýar. Käbir maglumatlarda oň 20 ýyla çenli türme tutsaklygyna höküm edilen bolaýmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Eýsem bu habara Türkiýede okayan türkmen sanly studentler we oň bilen işleşýän türk jemgyýetçilik guramalarynyň öňdawarjylary nähili reaksiýa görkezdi. Ömrüzoň aktivist eginleşleri inni mundan welek nähili maksatlary göz öňünde tutýarlar. Mehriban doganlar, Türkiýede ýokary bilim alýan Aman Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda ilkinji gezek resmi ýagdaýda döredilen türkmen sanly talyplaryň raýdaşlyk jemgyýetine müňlerçe studentiň uly gyzyklanma bildirendigini ýatladyp, jemgyýetiň başlygynyň türkmen sany äkedilip, ol ýerde tutsak edilmegine, hemmeleriň gaty gen galandygyny, sebäbi raýdaşlyk hereketiniň siýasat bilen hiç hili dahylynyň bolmandygyny we şoň ýalyda Aşgabat hökümetine hop salar ýaly bir aýratynyň eýet därligini öňçekýär. Türkiýede okayan daşalurtly taliplerin arasyndaky raýdaşlyk hereketi Türkmenistanyň beýleki ýurtdan gelen taliplerin arasynda ozaldan hem dowam edip gelýän raýdaşlyk hereketleri bardy. Budyň türkmen talipleri üçin, türkmen studentleri üçin täzelikdi. Ilkinji gezek Türkmenistan taliplerin arasynda raýdaşlyk jemgyýeti guruldy we elbetde bu ilkinji gezek bolansoň türkmen talipleriniň arasynda ullakan gyzyklanma döretdi. Köp talipler ona üns berdiler, köp kişi gatnaşypdy. Jemgyýetiň umum maksadyny Türkiýede okayan türkmen talipleriniň meseleleri çözmek boýunça täze gelen studentlere, odalky studentleriň kömek bermeginiň ýoly hökmünde özleri düşündirýärdiler. Şoň üçin hem has köp gyzyklanma döretdiýär. İlhana tarapyndan çağırılıp Türkmenistana akdilmegine türkmen talipleriň arasynda ullakan umytlanma döretdi sebäbi türkmen talipleriň bank problemasy barada, viza kart problemleri barada meselelerin çözülmesi hakynda sorajakdygyny aýdyp Türkmenistana gidip gelen Ömrüzağın o yere gidip tutsak edilmeli Türkmen taliplerinin arasında kovsala dövretti, gen kaldırdı bizi çandanan. Men pikirime göre Ömrüzağın tutsak edilmeli Türkmen studentlerin arasındaki raýdaşlyk islegine, raýdaşlyk höwüsini elbette ýatyryp bilmek şol sebäpden. Mundan ozal boluşy ýaly hem Türkmen studentlerin arasynda bir-birini kömek etmek duýgusy, raýdaşlyk duýgusy dowam edip durar. Ýöne elbette bunu resmi ýagdaýda böwet goýsalar hem näresmi ýagdaýda taliplerin arasynda dowam edip durar bu halyn. Dip Aman Türkiýede okayan türkmen talipleriniň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan jemgyýetiň başlygy Ömrüzowyň basylmagy barasynda metbuata beýanname bermegine garaşýanlygyny belleýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün
Türkiýedäki türkmenstanly talyplaryň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömruzok Umarkulyýewiň azatlykdan mahrum edilip, owadan nepet usuhanasyna iýerilen baradaky habara türkmen studentleriniň we türk jemgyýetçilik guramalarynyň öňbaşçylarynyň bildirýän reaksiýalaryny dikkatyňyza ýetirýär. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan türkmenstanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýetiniň döredilmegine öňbaşçylyk eden Osmaniýa şäherindäki Ýörük türkmenleriniň jemgyýetleriniň konfederasiýasynyň ikinji başlygy Bestami Erdem talyplaryň jemgyýet gurmagy barasynda owaly bilen Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyna sala salnanlygyny we olaryň oňoýly garaýyş bildirmeginden soň Ömrüzoň ýolbaşçylygynda jemgyýetiň öz işine başlandygyny aýdýar. Konsolosla görüştüm daha önce. Böyle bir dernek açıyoruz. Tabii ki açabilirsiniz. Sizin Türkiye Cumhuriyeti hükümeti şey yapıyoruz. Biz dedim ortaklaşa açıyoruz hep beraber. Biz dedim bununla böyle bir şey açmayı istemiş. Bize yardımcı olacağız dedim. Tamam dediler. Açtık. Yok savantıyı açamayız onu biz. Onların izni var. Deyip Bestami Erdem jemgyýetçilik guramalarynyň konfederasiýasynyň adyndan Ömrüzoň ýagdaýyny anyklamak üçin Ankaradaky dogonluk halklary bilen gatnaşyklary seredýän Döwlet komitetine ýörüýte ýüzlenme iýerendigini, olaryň Türkmenistanyň talyplar jemgyýetiniň başlygy Ömrüzok Umarkulyýew barasynda iki ýurtda hiç hili kanuny iş gozgolmanlar. Oň diňe öz ýurdundaky migrasiýa gullugy bilen problemasy bar ekeni görnüşinde jogap ýazanlygyny görüň berýär. Bestami Erdem Ömrüzoň ýagdaýynyň anyklaşdyrylmagy üçin ähli jemgyýetçilik guramalary bilen bililikde herekete geçiljekdigini, türkmen talyplarynyň raýdaşlyk jemgyýetiniň bolsa dünýä türkmenleriniň studentlerinem öz içine aljak ýagdaýda gaýtadan üýtgedip guruljakdygyny bildirýär. Mehriman doganlar, Türkiýedäki aktivist studentlerden Ediz Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň talyplaryň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy we öz eňindeşi bolan Ömrüzok Umarkulyýewiň türkmen konsullugy tarapyndan ýurduna äkidilip tutsuk edilenden baradaky habara studentleriň uly gyzyklanma bildirendigini we bu ýagdaýyň olarda näýlelige sebäp bolandygyny ýytaýar. Daşaýurt okaýan türkmen talyplary köp ýyldan bäri Türkmenistan döwletinden geljek goldawyna garaşýardy. Ýöne gynansaňam bu o diýen başa barmady. Onuň üçin biz talyplar öz aramyzda Türkiýe döwletinde Türkmenistanly talyplar jemgyýetini döretdik. Ýöne bu jemgyýeti hem Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi görüp bilmän, gorkup Umarkulyýew ýalan ýol bilen Türkmenistana akidildi we o ýerde tutsuklyga sebäp edildi. Bileňizmi näme? Siz böyle bir iki studenti azat bermek bilen talyplary gorkuzandyrys öýtmek. Ýok, biz sizden gorkamyz. Tersine hasta güç kazandık. Siz näme üçin talyplere kömek edesiniz gelen ok. Daşaýurtda okayan, işleyen adamlara jogap bermelisin. Talyp deňdoşlarymyz telefon edip habar alyp bu işleriň bu ýerde nokat goýulmajagyny dile getirdiler we bu ýagdaý studentlerde has köp gyzyklanma döretdi. Türkmenistanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýeti mundan sonra gaty köp işläp öz türkmen talyplerini hyzmat etjekdi planlaşdyrylýar. Studentler öz okan bölümlerinde gowy bilim alyp, öňümüzdäki ýyllarda bu raýdaşlyk jemgyýetiniň ösmegi üçin uğrukdyrylýar. Diýip Ediz eginneşi Ömrüzogyň tutsuk edilmegi bilen Türkiýedäki türkmen studentleriniň jemgyýetçilik hereketleriniň togtamajakdygyny, gaýtam hasam işleň ýagdaýy öwrüljakdygyny öňe sürýär. Şoň ýalyda aktivist türkmen studentleriň Ömrüzoň azatlyga çykarylmagy üçin halkara medpuwatda we adam hukuklaryny goraýan jemgyýetler bilen ýygyderli ýagdaýda tagalla alyp barjakdygyny bildirýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenler gepleşiginde bugün Türkiýedäki türkmenstanly talyplaryň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömrüzok Umarkulyýewiň azatlykdan mahrum edilip, owadan nepet usuhanasyna iýerilen baradaky habara türkmen studentleriniň we türk jemgyýetçilik guramalarynyň öňbaşçylarynyň bildirýän reaksiýalaryny dikkatyňyza ýetirdik. Bu ýagdaýa halk köpçüliginiň beýan eden pikirleri bilen tanyş bolmak isleýän bolsaňyz, Azatlyk radiosynyň azathabar.org web saýtyndaky we sosial mediadaky sahypalarynyň alynan tesvirleri okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň buňky sany şunun bilen tamam boldy. Ýeneki efir duşuklarymyza çenli hoş sag bolun we azat tolkunlarda galyň. Orazalaryňyz kabul we düşümli bayramyňyz gutly bolsun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.